Sağ olun. Halipa, şu Türkmenin gelin getirişini görýän bolan kalbym anatlanýar. Düşünür bolmayan duygu dörüyor. Sebebi Türkmenin toyunno, Türkmenin ruhu görnýär. Olam şowgun bilen şatlyk. Şatlyk. Oňa dehin berilipdir. Vay, oň aýdymlar nifene. Şunem toyda şatlyk. Qymmatjan düşüneýde jorajygym. Şatlyk bir ýyllyk. Oň sen ýaly müňler çömüşdogy bar. Şatlyk ýylly diýäňmi? Şatlyk ýylly bolsa, menim ay, senen tekmeňdikinen köýnegimi görsene, şatlyk meni görüp maňa aşyk bolar. Men geldim. Hani? Görködüňde maňa köýnegimi? Köýnegimi odan bollumy? Vay, bugün toyda maňa hemmekse ank bolar. Şeýledämi Şeýda? Wah gymmat, men sana näde aýtsam kam? Düşündüm Lukman. İýden aýtmaň. Ejemsiz galdym. Kakamsyz galdym. Ýalňyz hosarym uýamyr almy? Şatlyk öýlenýän oglanyň özi ýetdir. Salamu aleykum ağam. Wa aleykumussalam. Allah şifa versin. Sağ olun. Biz maşgalamyz bolup, sen toyda aýdym aýtmaňy arzu edýärdik. Sähedem ýöritesiz şuýnallyk ağam. Biz Sen uýan demin sanap ýatan bolsa, sen toýa gidip aýdym aýdyp bilerdiňmi? Aydardım. Näme şatlyk? Sen uýan ýaşamada sen aýdym taşlarmyň? Ol ýaşar. Anan ýaňdam şoňa. Anan ýan. Anan ýan bolsa, adam anam ýaşady ýanym. Anam bilen öňe gitmeli, toýa gitmeli, aýdym aýtmaly. Sen men owadan etjek diýdiňe. Owadan etjek diýdiňe. Näde epdiň bu goýnymy? Gymmat men bagşlaýda. Bu goýny näde epdiň? Şeýda, öňüm sana aýtdym, şoň köýnegini tikjek gelip, adam ölüne dönürdi, kim ataň ýerini çalşaýypdyr. Näme bolýar şoň? Gulnar. He. Gymmat. Muňa gerek? Ýok, Şeýda, bu sen toý üçin tikinen köýnegiň ahyry. Şeýda dogry etýär. Näme müşteriň köýnegini haraplansoň, şeýdi birda etmeli bora, nerda etmeli bolmada. Menki Gulnar. Köşeş Şeýda, Gulnar, öz köşeş. köýnegiň berk goý bermersiň ha. Köşeş Gulnarjan. Gaýtan maňa da bahana bolar. Toýa gitmerin, ejem aýdaryn, hemem galaryn. galaýmarsyň. Gidýäň. Ödüm şeýle bir owadan bolup gidýäň, şeýle bir owadan bolup gidýäň. Ýan gelnijiň bile gelýärken, çygyňmy diýdiler. Menem ýok geldim diýdim ölin. Gelnigi benem ýaşgyrnýaň diýdiler. Owadan ýerek gelneji? Şeýdajan,
sana döneyin. Akşam toyda görüşürüz. Sağ ol. Men gıydımın köynegi. Sonra da sen şu toyda has ovadan olmalı. Ece can. Adam libas veren o. Adamın kalbi vedeye. Gidiyen. Gidiyen. Dünyadan bir haber, uykuda bimar. Uyan gözlerimden öpeyim. Takdir ayrılıkta savrını sinar. Uyan gözlerimden öpeyim. Asuda seherde sicdi işyali. Özüm bilin gütereyin hıyali. Salım dermen ötüp var ya bu fani. Uyan gözlerimden öpeyim. Uyan gözlerimden öpeyim. Devam ediyor hormatly mihmanlar, oğudun akşamıda şowhun aydımlar bilen meşhur aydym şeýle şahatlyk Sarif devam ediyor. Dinleň, lezzet alın, şowhun aydymlar ýürekde üçin şahatlyk Sarifyň adyndan toýunda sowga tökülne ýanglanýan toýlar mübarek bolsun. Gelliňmi sagaman? Men owadan bolypdyrmy? Owadan bolypsyň. Sağ ol. Seňe mak pençeňi taýýarlap goýdum. Hemmämiz saňa şo tir taýyn bolup. Laçın. Şu köýnegdi çek bolýarmy? Ne köp bukçagda köýnegin ken? Bar keşteli gülügüne keteningey. Bu köýneg bilen men ýygyma düşme. On soňam sadaka baramyz oňa. Toýa bar ýasa. Laçın bol. Bar laçın bar. Geldiňmi oğlum? Ho, Ece. Bolun, bakymçyk bolun. Ece. Bir hili aladal görünýärmi? Giýmege köwüşüm ýok. Bu köwüşlerini şeydan kymeze? Ýok. Bular men köwüşlerim. Şeydan köwüşler öýde ýerine dur. Ýöne köýnegime laýyk renkdeş köwüş tapamok. Uy neme Ece? Gelniňeme köýnegim giydim diýe. Inni eşigim çalsam giyjäk alýan. Çalşak däl. Çalşak gelýär. Çalşak gelýär. Çalışmasın. Çalışmany geçtin. Men ýygyma düşäýmesin. Men ýygyma düşüp toýa gidip bolaýmasyn. Çalış köýnegiňi laçyn. Meňem gök pençegim taýla. Hayat bolýar. Biri mähir bilen söýgü bilen toýlayan Bagtyar owadan aşyklanmaz toy mekanymyzyň bozogyzyna dur. Ulu hormat bilen hem öz aramyda toýlayan Bagtyar owadan aşyklanmaz garşylaýar. Meşhur aydymçymyz ýaşamyz üçin şowhun aydymlar bilen şahatlyk Sarifyň toýmyda ýürüte siziň üçin dowam etdirýär. Garşylaryň mehmanlar toýmyzyň sebäpkärleri gelýär. Owadan aşyklanmaz gelýär. Gözlemden akdyň ýüregime, geyselim ýalňy goýma. Akbalym bana bağla, seyenim. Gözlemden akdyň ýüregime, geyselim ýalňy goýma. Toýmydy meşhur aydymçymyz şahatlyk Sarif şowhun aydymlar bilen dowam edýär hormatly mehmanlar.
Ähli tansoyna hormatly mihmanlary minnetdarlyk bildirýär. Şatlyk. Bedenler üçin Kahraman arka damynyň saýatyna Şatlyk salam. Salam. Men siziň aýdymlaryňy söýüp dinleýän, men bilen surata düşäýin. Suratçı biz alayda. Şeyda, gel surata düşelim. Yok, men adam mihmanlary bar. Kahraman häzir ähli dostumyzy tarihden Tag bolun. Kahraman dostum tarihden Vay, Doğru bilen toyuny dowam etip bilersiňiz, ulu hormat bilenem, sahnamydam, ýaşamydam siziň aýtjak, ýatdan çykmajak gözel arzuwlaryňyza garaş. Tuveleme. Gör bazarda dağı terede. Ana geleceğini de garaşıp dur. vay. Şeyda mersiňe Gelin. Şeyda Gelin, koýaýmar. gelin. Kuşlary. Tumor? Beh, bulary. Muhaseret? Tumor? Vay. Kakıtsan ağan. Kör paktığı da şu. Tanayan tağan. Tanayan. Nahar çay berdiğin mi bulara? Şuat toýdan gelýärler şuat. Beh, birirse çay. Hoş geldiňiz. Vay, gijede yatan o kenne bulan çağalary. Gowukda ýaşaýan ýaly. Beh. Vay, gelincan. Toýdan adam goýuna gitmeli bolsaňa. Dogry dämi? Bar tağyndan. Beh. Barsyny ýa-da tirkabal gaýdandyr. Ýürüň bize gideliň diýip. Onsoňam şu obadan gelýän myhmanlar üçin biziň öýümiz myhmanhana, gelinjan. Myhmanhana, şonu unutma. Hiç açınutma. Dur. Ina muny goýýaň. Ina muny akit. Bu gymmat süýji. Bar. Vay, bar. Bagşlaň, gerek zadyňyz barmy? Siz ýaraňyz ýokmy? Yok, men sag ýöne. Beletlikden gorka, uçar çonna bir ölüp diýreleni. Siziň adyňyz näme? Batyr. Onda size gorku duýgusy ýat bolmaly. Siz Batyra. Dost, adymyzy çalşaýla. Eliňizi uzadyň. Ha? Bu dağdan ağacı benim ilkinci iş günümde veripdi. Dağdan da taýmaz, taýsa da ýykylmaz. Eliňizi gysyň, gözüňizem ýumuň. Laçın, mihmalary düşek atdyňmy? Attım. Eýway. Näme tossarýan? Gülügüne ketenimeyäýinmi? Köýnüm çarşaýynmy? Ha? Näme gülýän? Gül kim tutýar? Ha, men gülükünçde hergedek şeýtýäýjin, hergedek köýnüm çalşdyrýar. Indi senem ýadadım. Laçın. Akıllıca kelläň işe däýmeli. Ahirge de köýnün geýjek wagtyň. Barda ejemden soraýda. Indi näme gülýän? Ters geyipsiň haladyňy. Bolsun. Dur. Yaşmak. Dost, Batyr, turjak dämi? Gellik. Uçar boşady, öýe gidesin gelen okmy?
Sağ olun. Sağ olun, sağa manca verin. Sağa manca verin. Sağ olun. Seni gözledim güller içinde Maral gülli kalım Kaçtı dildarım Min seni sordum Kervan başından Nire kayıp oldum Nerede dildarım Nire kayıp oldum Nerede dildarım Hey Nire kayıp oldum Nerede dildarım Seni gözlep dağa berdim salami Seni gözlep gezdim çöl bivani Sen menin yüreğimin hanı sultanı Ey bahtiyar şirin söyle dildarım Ey bahtiyar şirin söyle dildarım Hey Ey bahtiyar şirin söyle dildarım Ay günden nur alan dolanayım sen Güdüllüm içinde bağıtmayım sen Arzuum isligim azap sağım sen Köydürme uğrunda nerede dildarım Köydürme uğrunda nerede dildarım Hey Köydürme uğrunda nerede dildarım Hey Nire kayıp oldum nerede dildarım Uf. Ýöräý dost. Gidäýli. Ağam garaşypdy. 1 saat bäri aýlanyp ber. Ýöräý. Sipalap duruşma elvan gülleri Maňaýda başarmadyk Şatlyk. Sport sala giyjäk alýasa. Dur. Göreň okmy şatlyk akşam ýatman işläpdir. Yo, sport bar. Şatlyk 1-2 saat ýatsyn. Senem öýüňe barda 1-2 saat ýat, onuň soň gidersiňiz. Gennece. Batyrjan, geldiňmi sagaman? Salam alaykum. Ejeň ertirden bäri gözü ýolda galdy. Inesine boşlaýyn. Tamdyr. Çörek ýedini. Batır kaka. Balam gelipdir.
Jigimsan sana döneyin. Batırcan. Ecemzan. Vah, balacığım. Geldin Geldim Ece geldim. Salamu aleyküm. Oğum ýagdaýlaryň. Kursdaşım mekan. Hawa bile koduk. Tüweleme. Bolaytır. Çörek mamay genzi. Al. Çöreğin iyisine dar bolup gittik. Gennece suwhany? Muňa da ber. Alçygym. Inim bolşuňa aşlykdan çykan ýaly sen. Tağam lakarlar sekirtgelen çoğal oýarda ýylanna. Ecemzanyň gowurdagy toranma garnym ýallanak. Bula pıştylan boldy ýa. Edil pıştyla ýöremek. Ýylhana öwrenşdim ýa. Hacıcan oğlum. Howaja. Inni biiliňi bir kuşamaly bordun. Körpäni öýrmeli bordun. Nesip bolsa Ejejan, nesip bolsa. Akyl gyýdym. Bar öýden saryýa getir, gylgynjak çörekden owma çedin eliň. Ayır elini. Git. Al. Aç kapıyı. Näme boldy? Mene bilemok. Näme boldy? Düş benim. Näme boldy? Ay, adam söylen sevişmalaýmasyn. Ay yok, adam da iş taparına gitti. Hawa. Ha. Tıkışdı koyunu onu yetişenlerler. Ay şu ara. Dur bir mit görün. Ay yo, kuyunu ete dekin. Bolay. Nämäni? Näme boldy? Bilemok. Uy, ha, üçüňiz bolýaňyz anna. Hawa. Üçütünem işden boşatjak. Üçüňiz? Bizmi? Yap kapıyını. Barten gowar ýara. Ay yok, şu ada hiç kimem gowuran okşol. Hanecim. Tişey canlığın. Ertirin hayırlı bolsun ýeneje. In tägim düşüklüňdaşyn ataň okmy kirmaşyna. Atmaga bar ýanna eje. Al munam. Gelin. Näme üçin myhmanlara täze düşükler atdyň? Menden soramollam haýsy düşükler ataýyn diýip. Men baraşlydy. Bar bularam günnüşýän ýere ser. Gelneje, biziň öýümizde täze düşükler mehmanlar üçin däl. Ertirliň taýyn. Ýören näýeli? İstem ýok. Inni näme boldy? Täze düşükler mehmanlar atyp men nä dogry hereket edip duryn. Men her ýerde nä dogry hereket edýän.
Bizim evimizde täze düşekler mihmanlar üçün atylýar. A bu yer sen öýüň dälmi? Men öýüm. Onu men dogry edipdirne täze düşekler mihmanlar atyp. Ýöne sen ejeň näme dogry hasaplaýa. Iň dogrusu şol. Ejem näme diýse, şol bilen boluber. Men boljak gelýär oga, ýöne. Şol. Men sana toýdan näme diýdim? Bolýar diýdim. Salamu aleyküm. Ara Men Arslan Aydymçy. Kaş gara göz gara. Yatlaýaryn sen ýene. Akbalymy söýgümi. Baglaýaryn men sana. Aha, düşünni. Tanady. Tanady. Arslanjan, seni diňe kara gözel tutuş goňşularam tanaýarda. Salamu aleyküm gelince. Salam. Şu stol alsana. Nerede koyun? Oya Şu yerde koyayın ha. Gelince, näme diýdi? Hiç adam diýen ok. Ne bor diýdi, ne yok diýdi. Hacıdır da. Sen. Ya adamadan usta, günne gatma. Gelince, günne gelýän şu jüjan arasalaýaňyzda. Hacı jüjan gowur ýar Arslan. Aslında boş wagtlary öýde mütberýär. Malam soýýa, çiýişligem bişirýär. Hacyň hem ýaşaýdan nakly bar. Öýüne gulluk eden, ýerine beglik eder. Gelince, getir onu şunu men arasalaýynna, maňa ber. Senmi? Hawa men. Jüjanymy? Hacı gowur ýa diýeňe jüjany. Men jüj arasalajak. Ha. Şu taýda dirje janlyja balyklar bar. Geçden şol arasala. Şunu me? Hawa, geç. Men Haja Arslan arasalat diýip aýdaryn. Hökman aýdarmyň gelince. Hökman aýdar. Aýdmak bolçun eşime makbalamary balyk aýdarmyň. Aýdar. Eýway. Wek. Dur aýda, dur da balykçan, dur. Dur aýda o. Dur aý birçi dur. Gelince tutup bolan ogamyny. Arça süýşäýdi birmi? Dinläýin-de näme diýär? Süýşäýin. Bar. Dondurma getir. Ejejan, köpüýdiňe? Köpmüşi. Şulam dedeň zokmy maňa? Bar getir. Dur. Köke paýjek. Köke paý getir. Ejejan, näme? arkan köke paýdan dola. Hani nägildi ba? Sada, maňyzly, bananly. Kakosly bamy? Kakosly ýijek. Köke paý getirin. Köke paý. Köke paý men. Köke paý men. Men köke paý del ho. Köke paý. Me. Vay, o da birmi? Gel. Ýene diýär, azyrak bolguly. Dinle. Şona maňa dedeň zokmy? Bar köprek getir. Bar. Ene al. Me iyi. Süýjüme. Dur. Näme diýär?
Men nähili. Owadan. Owadan onu özümem bilyen. Yöne men gepçi mi? Yo'q ejecan, kim diye? Kim diye? Hana, şu kapıda durup, üstünden başla. Üçüyü mü? Karavulna seni. Aynı hepsi diyemiş. Vay. Aytma şol esterdi. Öz akanadın da ho aynı gepçi değil. Aynı gepçi değil. Aynı gepçi değil. Ece koşa seni kim ayttın sana? Tılla gepçi aytti. Nereden tapya kağı sinyal gep kurunları? Beyler sonu. Düşüyor mu? Yok izime düş. En tekmeyin önüme düşen yoktur. Haysiniz taptınız sonu. Men edel başık yönü bulam değil. Sen haysına cevap veriyen. Börek bilen dondurma. Onu börükten başlayat. Sen haysına cevap veriyen. Şoklat. Şoklat? Hava. Yönü başık. Menkiler vara baram. Esten oklor keryalı. Yo başık. Gürleme. Men iskerlemar. Gürleme diyen. Başlalın. Men kiren baram lalcıyım. İzime düşün. Yoksa da önümde yören. Bol. Yören. Yöresene bol. Bol mu? Kıydım. Sen ne için geldin? Şahtlığım paylaşmağa. Sen beyiklikten korkuyordun ha? Uçarmanın lavatsana qatı o elşiptir. Batır. Ovam. Ertiyerin hayırlı olsun inim. Sağ ol ağam, sen kim? Çaklık geldi. Nire? Vatan romanı kulluğu. Düşün mekana ha. Düşün değilim, huşun. Gitmeli. Andera koşun ne? Batırcan. Vatan önündeki borcunu tağaman yerine kaydık gel balam. Türkmen için vatan atayalı edidir balam. Ine yal mukaddestir kâvem. Yör gittik mekan. Salam aleyküm ene. Uy mekan can balam. Henim gidip baryan balam. O ene. Tağaman gitti, tağaman gel balam. Ol ya sağ ol ene. Sağ ol. Bir daha yördük, sağ oturun ece. Bor balam.
Inim. Öňe gelişiň aýdym eňlenýädiň. Bu näme ýüzüň salyp gowy sen? Hey, ağam. Şu güller ecem bilen gelinim aýdym aýdýawelin. Biri goýsa biri başlaýar. Ha. Men äni üýe de barasym gelen o. Gaýrat edini. Üçülen hemme kadalaşar. Haydan bolsa birisin çıkar. Hay, belki şeýle bolsun ha. Ay gayratım girse meydana, o meydana, o meydana, o meydana. Çapar arlaya arlaya. Akıllıca gözün kolunna can kolunna, keser paraya paraya. Oğlum. Häzir bize dellik çygaryş ötýär. Ilki şoňa gitmeli. Yok. İlki biz hastahanaga gidýäs. Men uýam görjek. Bolýa. Ýerden fitnessa gitmedin. Şoň üçin fitness öýläne geçirdim. Men tälim çaýdy ýdyrdım. 10:00 şekillädim ýazgysyna gitmeli. Galada. İlki şeýdan tapmaly. Bolýa. 16:00 aýdym sazmolymyň özi gelýär. 18:00 biz toý mekanyna bolmaly. Bolýa, ýöne şeýdan tapmaly. Uy, fitnessa ýer galmady. Ha, vakal 45 minutdan zoga çekenok. Onda vakaldan soň gön fitnessa, ondan hem gön toý mekana. Körpä. Men soňa girip eşim çalışman dämi? Bolýa. Bununla fitness 1 sagat bolaýsyn. Of. Şeýdan tapmaly. Tapýat şeýdany. Nirde ýaşaýar? Bilemok. Okuýam ýa işleýärmi? Bilemok. Bilýän bolsam sana tap diýmärne. Suraty bar barmy? Suraty ýok. Ýaşaýan ýerden bilen bok. İşleýän ýerden bilen bok. Adyny bilýär. Adynyň şeýdalygy bar, dogrymy? Dogrydyr-la. Dogry. Tapmaly. Şu günlükçe diýin aýdym öýdýän. Ýerde dellik çygaryp dur bize. Garaşsyn, ilki hastahanaga gidýäs. Men goşulam ýygnadyňmy? Akşam içýäňiz dämi? Taýyn hemme zat taýynlap goýdum. Özüň emir seredäý. Bolýa. Hacı, gitmän kaň birje gedek şu arslan diýilýäni göräýdi. Ýoksa günne gatnar ýörer bir hepdelap bize. Düşün, men şatlygyň aýdymyny dinlemänä de wagtym ýok. Maňa gedek gelse hiç wagtyň ýok da sen. Düýün daýdamlaň toýuna da ma bar diýsem barmadym. Düşün, düýün men Can orkestr bilen 4 sagatlap aýdym aýtdym. Düşünme. Asyl sen hemişe şeýle, maňa gedek gelse ömür şeýle. 10 minut wagtyň sarp etseň sen şol oglan dinläp bilýäň-de hacı. Näme üçin men sahnada geýän eşiklen bilen beýlik eşiklen ikisinem garyp bir çimedana salýam. Men sana hersin bir çimedana salyp aýtdymaň. Bolýa hacı. Hey. Köşlemem. Kutusuna salyp, ondan sal çemedana. Bolýa hacı. İtlere 3 günden bir gedek çörek berersin. Bolýa hacı. Ödüm, qara çörek berersin. Bolýa hacı. Qara öde çörek berme, qara oşa ber. Bolýa hacı. Toklan ketegen arasaladyňmy? Hawa. Sen bilýäňdäm günne bir gedek arasalaýanmy? Hawa. Gelýänçem günne bir gedek arasalarsyn. Bolýa hacı, bor. Özüňe miýime düşüp berme. Assalamu alaykum. Me alın. Arma orim. Omu tamam. Bu size. Allah şifa versin. Nurana gıylarman. Bu size. Dur yarım buradan gıylar. Alın. Alam. Eşimde uğurna olsun. Bir alın.
bolsan, uyan ödüne gelekdir. Oho. Yeah! Uyan. Sen bizi gaty gorkudun. Sen bu dünýä täzeden geldin. Dünkü şatlyk habar men üçin ykbalymda iň uly sogat boldy. Sen özüň men dünýämdäki iň uly sogat. Sen meniň şatlygyma. Sen aýdym aýdanda men ýaşasym gelýär. Uyan. Men şu wagt şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Biz hastahanada. Uyan. Allah şifa bersin. Şatlyk. Bir delek çygaryş otyr. Uyan. Men gitmeli. Akşam hökman gelerim. Jigim, sen akşam gelme. Ertir ýerden çık gelay. Akşam 8-den soň sen bäri hiç kim salmaz. Borya. Jigim, sen gözlerinde bir ütköşk uçguna gördüm. Uyan. Ertir ýerden çık gelemde aýdaýynmy? Oňa çene körpede şu uçgun dörden tapsa. Adyna bilýäs. Şeyda. Borya. Dünkü konserde gyzykly boldy. Dogry maýsam meni aşagan hiç il ýady. Ulugam duýmadym ho. Siz näil ýadydyňyzmy şo? Nanay meni aşagan näde geçenden bilmem men şo konser. Şeyda. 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 Bu da Şeyda. Gülcahan. Ele çalar ya birde adal şatlyk elini yaktı. Ay şatlyk ýüregini yakan bolaýmasyn. Doğru. Bulan hiç sem Şeyda däl. Şulaňa hemmesem Şeyda. Bulan içinde men Şeydam ýok. Eýem sen kim o Şeyda? Şeydan öýde bilýär sen gidin. Wahey, eliň ýakaýdyňmy? Häzir. Şeydajan etdi. Alo, Şeydajan. Eliňe güller bitsin. Ha, o edil ilayjak boldy da. Ha, gaçyga boldy. Tar keteni 8 metr alsam yeter ha. Bolya. İşlik näçe metr alaýyn?
Bolya. Boranna sağ ol. Bolya. Menem gidýän. Vay. Assalamualaikum Halifa. Waalaikum. Assalamualaikum. Yılgırayda çıkacak. Sağ ol. Alo, saatlik. Şu tägeydim nerede koydun ay? Ha, allım, bolya. Men şu wagt aeroportda barýan. Nesip bolsa bir hepdeden geler. Hükman habarlaşar. Bolya. Halipam bilen diýip internete koydum orin. Muňa adam görüp duraw. Tuğulemy. Näme? Haçtan halipam diýip sorýarlar. Menem hawa elbetde diýdim. Haja, gel ona internet üçin birçe surat düşeli. Ýene birçe surat goýaýyn. Ay ho, unim, kimsen? Menmi? Men Yıldız, men yurtdan ya. Aydımçı men. Aşkara göz gara, yatlayanın sen yene. Ay inim sen duruşuna zehin ekenine. Oo, sağda mödüm ki, söze mödüm ki. Tuğulem usfad ekenine, ho unim. Men hentek, sağdın sözün yazıp, özüm aydan yerim yok. Oo, Halipa, teretine görköde, teret, yine. Sağdı arslan gulma medvin ki. Sözü arslan gulma medvin ki. Yerini yetiriyar. Arslan gulma medv filan Hacı Yanman Medv. Dur ho unim. Men Xitay döwletine barýan. O taýda medenet günleri geçirilýär. Men şu taýda aýdym aýtmaly. Men bul aýdma ýürite tanzam oýdum Halipa teret. Bum gün başlaýar. Ay dur inim. Maňa uçar garaşanok. Men sana häzir studiýaň açar mereýin. Sen şunu eliňe alýan. Häzir körpe geler. Sen tansaňa mörköz, aýdymga mörköz. Häzir gün erten aharına çyksalar, şeýda jografynyň ýanyna gidýär köplenç. Jograf bolsa, müşk dukany işler. Häzir şeýda çyksa, gon ýezden müşk dukana tarap ýöreberer. Hana çykdy. Hayda şartlyk bedelki bar ali. Ýerine düşýän Bolya. Şatlyk, men siziň muştaňyz surata düşäýin. Gelin. Sağ olun. Gaýdym, barmy? Mümkinmi? Hawa häzir barýan. Dinleýän daý. Gaýdym, men sen ýaly gaýdymma. Hawa. Edil sen ýaljak gaýdymma. Şoňa bir atyr sowgat etjek bolýan. Gowatyrlaň birini saýlap berey. Bolýa, şu üçte iň ýörgündiler. Şulardan saýlap bilersiň. Şularmy? Şulaň içinden saýlaýyn. Mümkinmi agam? Hawa. Wi, siz özüňiz saýlap beriň arkaýyn. Hemişe şadyyan, ýetirenkli eşikler geýme halayan, bu hemmelerden saýlanma gowuryan gyýlary gowulşy. Haň şunu bir iskap ber maňa. Köplenç ýeki bolmak halayan, köp pikirlenýän, az gurlayan, gönmel häsiýetli gyýlary gowulşy. Şuna iskap ber maňa. Sada. Sapayi. Duyguçul gyýda gowulşy. Tapdym. Onu gaýdym men şuna alaýyn. Başlarsyňyz daý. Bundan başga ýok. Ýekece biri galdy, ýöne olam satylýan. Hada eýesi. Şeýda, ekidäýde şunu. Neçe gün bäri dur?
Sipalap duruşuna elvan gülleri Maňaýda başarmadyk sözlerini Eni unudu bilermeken gözlerini Senin mehrinden gitme yok maňa Gönlüm açayın sana Senin gitme yok mama Arayışı nerede aşık eyledi Aşkın aydın örtünlü Yalan dünya bir demde Şıngırını yar et kuburanımda Neçe azap yüreğime yağınsa Dillere saat kirpiklere nezgınsa Şeyda gülüm ıkbalıma tay olsa Senin mehrinden gitme yok maňa Gönlüm açayın sana Senin gitme yok maňa Arayışı nerede aşık eyledi Aşkın aydın örtünlü Yalan dünya bir demde Şıngırını yar et kuburanımda Gönlüm açayın sana Senin gitme yok maňa Arayışı nerede aşık eyledi Aşkın aydın örtünlü Yalan dünya bir demde Şıngırını yar et kuburanımda Arayışı nerede aşık eyledi Geldin mi? Hawa. Gowluk mu? Gowluk hawa. Onu näme salyk? Intek oğul mu qyz mı aýtmadylar şu wagt. Oğul bolsun, qyz bolsun, onukysyň awat bolsa. Akyl huş ýerinde bolsa, ondan gymmat näme wa? Ay, öňeme haçyň 4 qyzy wa diýerler. Ýylyň pikir bilen näme işiň wa Güljahan? Çağaň dyrnagyna zar bolup berenler wa, şonu ýal bolsaňa bilersiň. Oho, men balajyklam. Qyzym, dünýede iň baý adam kim qyzym? Men kakam. Wah, dogry. Altynym ma, kümüşüm ma, merjenim ma, gowherim ma. Gowher kim qyzym? Ýagtylyk. Merjen kim qyzym? Ýylgyryş. Kümüş? Ýagşylyk. Sen kim qyzym? Menem ýylylyk. Hemmesin goşsak näme bolýar qyzym? Ýürek. Han qyzym men ýürejigim aglatmaýyn. Sen oýda aglaýar.
Agam, söýgüň näme diýip bilýärmi diýip ýazdy bolyn, näme jogap bersem kan? İnim, şonu menem söz bilen aýdyp biljek. Haji, sen çykyş etmeli. Ýöne, häzir aýdym bilen aýdyp berämesem. Ömür dengzim dol arman Yazıyanı koyma uçin Gelenlerim bunu ahmal Dinesini söyme uçin Sallarını taşadım ben Yollarını ötme uçin Yaşanımı yaşadım ben Dinesini söyme uçin Kıysadım ayın yağtısın Kara gölüm görme uçin Açtım dünyanın kapısın Dine seni görme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Koştan örme uçin Gelin ya, yürük gelin ya Dine seni söyme uçin Kıysadım ayın yağtısın Kara gölüm görme uçin Açtım dünyanın kapısın Dine seni görme uçin Günün bolup bak yanır Suğun bolup bak yanırım Yanıp durun göllerim men Seni özve dömürün men Seni özve dömürün men Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin
Yürekler yüreğe bağdaşar şağı, ayra salıp bilmez ayrılık dağı. Sensin men ömrümün yaltı çırağı, gelir pervan ile perman elele. Diýmek, ähli meşhur aýdymlar şu taýda döreýär. Bu kim şatlyk? Ejim. Nurane Zenan. Sen ejenge meňde ýene kenim. Sen men marada ejeň aýtdyňmy? Aýdardım. Şatlyk. Bağışlarsyň men bilmändirin. Ýöne, men uýan bar. Ady Dilber. İki tançak yeğenim var. Meňde ýasmy? Meňdeş. Geň alaýmaly. Hakykatdan meňdeş. Uýamy kimeden iň tüýji ýatnamalarymyz. Ejemeden ýatnamalary. Ejem 9 ýaşymda aradan çykdy. Kakam 19 ýaşymda. Şatlyk. Bu kim? Bu men Halipam. Bu insan maňa sanat äliminiň kapysyny açdy. Bir ilkinji gerek duşamyzda men awtoýolga işleýärdim. Ağlatmalı, öncetmalı, korar seni. Yalvarsam gül yarol, ağlasam ağlarım. Mukaddesak bu ene yüreğim. Ağlasam ağlarım. Mukaddesak bu ene yüreğim. Jigim, odan sesin var eken, adyň näme? Şatlyk. Agam odan tedädin ki. Kimin aýdym ýan qaýdym? Ay ýok, ol bir aýdymam däl. Dilme gelen sözleri işiňden aýdym. Sözleri mödün kimi? Heňem. Ene hakyny näde? Ejem ýadyma düşse, şonu hiňden aýýan. Gussam ýeňmeýe. Ejem ýok. Uýan bar. Ady Dilber. Olum siziň aýdyňyzy süýüp diňleýär. Işläni de diňleýär. İş wagtyň näçede oturýar? 1 sagatdan. 1 sagatdan geljek onda meň bilen studiýama gidersiňmi? Hawa. Bale. Sawa şeyda. Sagaman var. Jaňadan hokma. Şeyda. Ertir Guduşluğa bararlar. Agam oň bolsun. Hawa. Şu toyun sähetine biz garaşyp gördük. Toy bir gowulat. Toy netip bolsa, ine tumor bilen çağlar bilen barar, gatnaşar. Tans eder, şowhun eder, sowar netip bolsa. Gelneje şu toya gerek näme hyzmat bolsa, arkaýyn bize aýdy bermeli. Biz hiç çetde durmaz, ilmide bar edip kömek ederiz. Ana gelnem size häzir süýjü tagamy pişirip berer, siz arkaýyn oturun. Kaçın döwranlarda dek geçmeli, netip bolsa. Hawa. Alo tumor. Haw, Eşdiýäňmi? eşdýän. Şo amyň toyuny aýr koýun pulmyz bar da. Hawa. Sowat etmek üçin. Hawa. Şonu tapmadım da. Şonu nire aýerdiň? Vay, şuat näme çykdyny? Toya çelle wagt kene? Şuat toy aýtmaga geller. Toyun sähetini belläpdirler. Çakylyk bilen geleceğim bilen geldi şo. Ellerine berk göwürsem kömek gortda. Begen ediler da. Yokla, toy ne verirsiler? Tumor sen näme etdiň puly? Açın. Bar. Açık koy.
Özünem saňaly diýjekdirin. Hukman, bar. Sen pul soğman, yekecuğunum yaşa bilen oğa. Onsoň sunýalak gymmat baha. Zanjyr aljak bolsak menden soraşmalämi diýsene. Onsoňam sen zanjyryň ýokmy diýsene. Onsoňam şu gelinim üçin alym diýjek bolma. Men bilýän kim üçin alanyň. Özüm üçin alym. Aljak. Men näme münafik dämi? Aljak? Sen men amyň toý üçin ýürüte ýygnap aýryp goýan pulumy menden soraşman. Gymmat baha. Zanjyr alýam. Şo dogrumy? Dogry. Man şolar gelse, goq bolýar üýümizde. Şo oğullar üçin. Näme diýdin? Goq bolýar diýdim. Kimler üçin? Kimler üçin? Oğullar üçin diýdim. Sen oğluňa aýalsyň. Oğulluňam ejesi. Salam. Salam. Tumorlarym kaşy? Salam. Taganlar. Şo tumaram taanyň aýaly. Towa. Oy hindoşum. Oy hindoşum. Hakyt turdy. Oy. Salam. Salam. Tumorlarym ka? Hawa, tumorlar. Bize yitigimizi gözläp geldik. Näme? Udaçylyga geldik. Gelin geçin, gelen bolsaňyz. Oy, hindoşum. Oy. Anha bu da men gelinim. Tueleme. Bir gaýlymyz, bir oglumyz bar. Oturyň senem. Şeýda janyň dizaynerlygynyň habaryňyz bar? Hawa. Men gyýdymyň eliniň dür dökülýär. Tueleme. Oň diken köýnekleriniň barynyň xaridar ýyldylar. Bizim sizin şeýdaňyzy şo ýyldızlaň birine soramana geldik. Şatlyk Çarif diýip tanaýansyňyzla? Aýdymçy. Onu tutuş ýurt tanaýara. Ene şoňa gudaçylyga geldik. Onu hemme kişi tanaýar. Aýdymçy bolsa kakasy gyýdyn bermez. Anha ýekeje oglumyz ba. Şo çağılykdan aýdymçy bolmagardy betde. Aýdymçydan amyr kär bolarmy diýip aýdymçy etmedi. Ol öýdýenli, ançyk, hemimir dik düşdi adam. Aýdymçy bolsa bermeýär kakasy. İkinji gedek gelip hem oturmaň. Dur şahatlık. Näme bir yumruk ýalgyz üçin özüň helakläjek bolýanmy? Näme şon ýaly kim akyl görnýänmi? Söýgüni sargap, saýlap satyn alyp bolanok. Söýgüň özü gelýär. Haçan geljegini bilip bolanok. Ýöne bir kalyma giýren soň unutup bolanok. Ýylamek enne.
Selamun aleyküm Halit Bey. İyi vay. Halipo, eşiklerini çalış, uğran, koşuşta gel. Duygularını erketip bilen adam, akvalının eyyesir. Men sana 3 tan sonra umma inim. Aydımçı olmak sen üçün kär mi? Aydımçı olmak men üçün akbal. Aydım aytmak sen üçün eklenç mi? Aydım aytmak men üçün sunugat. Men sen üçün kim? Halipam. Siz men üçün qaqam ýaly edi, hem mehriban. Senem, menem akvalımız, ömrümüz aydım. Aydıma düşünmeyen, sunugat söymeyen adamlar bilen garnaş bolup bolar mı? Düşündüm. Bolmaz Halipam. Men ayertir daşar ýurda konserde var ya. Senem ikunden täzal bolamyň tanışdyrlyşy bolýar. Bu ne diýinçiň alýa? Erterem hemme gady gapdala tüýşürýäňde sahna bile bolýar. Abonentlik telefonu öçürülenler ýa-da ol Alo. Alo. Salam Şeýda. Salam körpü. Bağışlarsyňyz biýmada aýtýan bolsam. Bir zat sorajakdym, şatlygyň jany birsagmy? Howa ol sahnada häzir konsert başlamaly. Sahnada? Şatlyga bir zat aýtmalymy? He, ýok. Men janydan aýtmaň haýyş. Sağ olun. Alo. Şeyda? Şeyda. Ferit menne näme ba?
Çakılık. Çakılık? Çakılık bana çakılık uğrattı. Ödem 2 tane. Konser. Şeyda, konserdeki değerli. Şatlık meni söyye. Söyye? Ol sana söyyen idimi? Ol bana soğuğa doğrat yara. Söyyen idi değil miysem şol? Eyya bana bir hepte ver soğuğa doğrat ya. Soğut? Hova? Şeyda mesa hele mer aydıp durna sen men dinlen okmağı? İlki bilen bana olla kafevet gül gelli. Onun için ne şatlığın aydımları, aydım sadal boğme. Ondan şatlıktan var da soğut. Yancı da 2 tane çakılık gelli. Dervedemden önüne irden gül noğman kadura bulur. Şeyda, bana yollaş volay gideyeli. Yok qımmat. Bana öyde araşyalar. Men öye gitmeli. Dünyam ovadan qidana bimar bollum düşüvanım izina bollamaşı dünyam ovadan qidana bimar bollum düşüvanım izina seyyenini bilse birin gülüm alsa yalgarıp dünyame dozla ya ziva verdim luvakli gelam yalpalla takşar altın gövheri gel canım yalpalla ziva verdim luvakli gelam yalpalla takşar altın gövheri gel canım yalpalla Dillen seni sana haşır yeter Radi bolsun bağta alıp gider Dillen seni sana haşır yeter Radi bolsun bağta alıp gider Seyyenimi bilse birin gülüm alsa yalgarıp dünyame dozla ya Diva verdin luvakli takşar altın gövheri gel canım yalpalla diva verdin luvakli gel yarım yalpalla takşar altın gövheri gel canım yalpalla gel yarım yalpalla gel yarım yalpalla takşar altın gövheri gel canım yalpalla diva verdin luvakli gel yarım yalpalla takşar altın gövheri gel canım yalpalla gel yarım yalpalla gel yarım yalpalla.
Ol aydymyň sesini ýapaýyn da. Bol ya. Beyler ağlağa menenne köplönç aydyma çaýyň diýerler. Mene şu oğlanın aydımlarını gowarýan. Süýji sesi var. Sagaman sowduk. Kutlayan. Hawa. Şatlyk. Şatlyk. Şatlyk salam. Salam. Sag boluň öden aydymlaryň için. Sizi dinläp doýup bilemok. Sag bolun. Şatlyk getirmäň gara. Wi. Sowgatlar çinem sag boluň. Men her täze günüň dogaryna howlukýan sizden sowgat geljegini bilip. Sowgat? Nämen sowgady? Bağışlaň, men sizi tanamadym. Tanamadyňyz? Näme bollay? O ýylyň ady gymmat. Aşyk men şoňa. Sowgatlara men berdim. Ýöne ilkinji sowgaty uradymda sen aydymlaryň owurýa diýip aydymlaryňam saly uratdym. Olam o sowgatlar senden röýdipdir. Şeyda? Al sowgatlaryňy. Maňa senden hiç zat gerekkä.
Ýöne ýekece haýşym bar. Ýekece özüň bilen bagly ähli atlamalaram alyp galayda. Alyp galaly bilýän bolsaň. Şeyda. Dur ýoluň uğruna beýdip durmaly. Studiýa gireli gürleşeli. Men sen bilen gurrungum ýok. Şeyda haş edýän dursana. Hakyt gözüm bilen göräýdim de. İlne ullakan düňçek. Öze mara. Eýlesine beýlesine garap, uğurluk etýän ýaly ýoşlyjakdan çykyp gidip barýar derweden. Şu ala garan kim bolsa tanap ýetişdim gyýt. Kimdir öýtýän? Hakyt tumoryň gyýdy. Şeyda. Hawa. Tumoryň gyýdy Şeyda. Vay. O derweden ýanyna duran men gyýdymmy gyýd? Vay. Oň ýanyna duran çyşy kim ol? Saňa diýen moklawer, borsaň habarlaşar. Dinleýän maşlyk. Derweden ýanyna duran oglany basym tutup men ýanyma getirin. Şeyda. Men diňi sen söýýän. Sen ýylgyryşyňda üýtgeşik jady bar Şeyda. Ýylgyraýsana. Ana men aýtdym-a, ine bunyň başga görürüm. Alo? Alo Şeyda, men kymmat ejen hassahana gidipdirler. Sen Şeyda? gaçanyny eşdipdir ejen. Näme? Sen gaçanyny eşdipdir ejen, bilip. Näme boldy? Şatlyk, men gaçypdyryn. He? Nire gaçypdyň? Çukura gaçmajam, belle şatlyk taňa gaçypdyryn. Ýok. Men seni alyp gaçjak gel Şeyda. Men taňa gaçyp barmanam. Şeyda. Men seni toýda aljak. Men seni aýdym bilen saz bilen aljak. Men saňa gyzyl kurta giydirip gel najlap aljak Şeyda. Şatlyk öýe barsam, kakam men öldürýär. Salam. Gurrunmusun Arzu? Haw. Eşitdiňmi? Murunlydy Şeyda gaçypdyr. Towa. Hawa. Goýsana gyz. Ay towa diýseňem gaçypdyr. Yalanlar. Yalan näl, çyn. Şekeriňi täze güllen eşitdim. Goňşular görüpdir. Gaçaýpdyrmy gyz? Hawa gaçypdyr. Bagty bolsun diýip diläýmek etjek alajym ýok. Inni näme derke? Göç. Gellağı diyana. Ho. Eşittin mi sen? Nämäni? Şeydi wala ýanna men. Tağanın ýydyma gaçypdyr diýe. Ya senem walla. Ýylyň ýybat bilen näme işiň bar diýsene? Ay mena ho. Eşitdimden aýdaýdym, doga sökmünde. Ya içime dygma. Ýylyň ýydy bilen işiň bolmasynmy? Han kuştuň bilen bolsana sen. Bolýa, bolýa. Al. Al. Oy. Agyz, howaja. Tumoryňa makydy gaçanmyşyn. Kim? Şeydamy? Howa. Eje, men ananamok. Şeyda beýle gyz däle. Sen nerden bilýän? Oy, ejemi. Goy. Goy gyýdym, ağlama. Sen kim bolupsyň men çağamy ağladar ýaly? Ağladım, ben ağladım. Sen kim bolupsyň men gyýdymy ağladar ýaly? Ağlatmadım, Sen kim bolupsyň men gyýdymy ağladar ýaly? Ağladım. Adynyň näme üçin gymmatlygyny bir bilýärmiň sen? O meni hemme adımdan gymmat. Malımdan, mülkümden, hatta canımdan hem gymmat. Gymmat ağlamaydı. Bizden bilen gorap yürün çağam ol men. Bolýar.
vay. Hey oğlanlar yine yürü. Tutsana. Vay. Ye tut. At. Hayır, neyme o? Neyme degen ya? Soğudu girdi. Kovetti. Soğudu girdi. Dondu. Kovetti. Ne getver zaten et şu an. Hay. Oğurdu. Dondurcak. Neyin kötüdü beni? He? Mısık etti. Neyem ol ya? Tuttuk basık. Kimi? Tokorcağını. Asta bakım. Açma görgün. Basık. Ne? Dondum. Vay, ahça. Havas. Men size bunu tutum dedim he. Beydip köy kapağı yedin değil mi? Ay bas, bolu ne oraya köy kapağı mı değilliydik. Hava. Bas konsanım siz şu köy kapağı kakosulsunum kovur yani. Hava. Değil mi şu bolu ne oraya kakosu olsun ne? Ala kakosu. Bolu ne ver? Bolu mu ya? İne, men kımmat canımın göğüne değsin, bolcan şudur. İçican, sen men sonra çen dinlemedin ha? Ne meni? O men göğünüme değmedi. O bana bunun tatlar düşündürmeyene geliptir. O men ağlamadı. Gelenim, gel. Sunugatyňa hormatym bar. İlkinji gezek studiýaňa geldim. Boş gelseň bir hilrek kabul et bakşy. Sağ olun. Gel ana. Ine, bu bizim studiýamyz. Uyam. Sen berdi. Halipa. Şeyda. Hawa. Şeyda sen uyanma. Hawa. Uyam. Onda biz basım qarnaş bolýatsa. Ağlama. Biz sana şeýle bir toý ederiz. Yatlayan güneşim tılla derlerin Kulpuğun tahtada gidin yerlerin Kıyılıp peniyetinin gitmedin oğul Demeçin ağlayan şadiyan gönül Yalma gidiyeni doğduğuyumden Baktını taparsın zanan suyulsun Ağlama gidiyeni doğduk büyünden Baktını taparsın zanan suyulsun
yaman görýärmiň başyň boglanyň ya birinden kimmi saýlan oglanyň wahama koýmadyň oturar ýerde göýe ýükselýändi ulaşan berde wahama koýmadyň oturar ýerde göýe ýükselýändi ulaşan berde Ulaşan derde ne için ağlayan şadiyan güzel Oğlanlar yine bir gede qaytalaylar. Etker hoşdur diýip, ýygyňdan gysagly telegramma geldi. Sağ ol. Bu uşuk oğlanlar ağamyň ogly bolupdyr. Söyleme. Ýaşy diýin bolsun. Sağ ol. Aleykümselam. Sağlıkmı? Yaşlıyım boldun? Sağ ol Halipa. Berdin deyip berligi boldun. Adyna eýe boldun. Adyna tek dakamlawam Halipa. Özüňde gaýmasan. Şeýle mi? Ha. Be, onu makul bilseňiz 4 goýdan soň töwelemi goşagul. Begenç boldun goý şoň ady. Sağ ol Halipa. Adyna eýe boldun. Ýör öýe gireli.
Toyun boşluğu soğukunda vara şatlık paylayar her bir yüreğe Aydın aydanın kansam edelim Hoş niyet bilin bata yetelim Kömür galası ocak yanası Yine atanı edir balası Şatlık çoğunlu elem yüzüne şatlık şeydadır Aşkın evine şatlık şırvandır Ilham sazına şatlık şöklüdür Yüreklerimidir Yağıp dursa yadın yaşı Elim koşar çeksin aşı Gar tozgası nurun başı Toy gününde coşsa başı Kömür galası ocak yanası Yine atanın edir balası Şatlık çoğundur elem yüzüne şatlık şeydadır Aşkın nedir şatlık şirvandır Ilham fadına şatlık şehmettir Yüreklerime Şatlık, sevgi, koca dünyanın yaşlığı Iqbalın insana beyip peşkeşi Arkadağlı yurtta gaynatın şatlık Bahtiyarlık bolsun yıllan keşteti Şatlık